Assalamu alaykum, aziz adamlar, hormatly mehmanlar. Kahraman arkadamyzyň bir ajaýyp sözi bar. Biz öz medeniýetimizi we sungatymyzy ösdürmäge goşun adamlarymyza buýsunmagy hakdadyr diýe. Ene şunum biziň aýdymsa sungatymyzy ösdürmäge özüniň öňjeli goşun Ustad Halipa başymyz Türkmenistanyň at gadanan artisti Döwran Saparowyň ýubiley ýaş toýy. Bizim tüýsüremizden Halipaň adyndan, Agdabir maskalatynyň adyndan toýmyza gatnaşan ähli hormatlanýar kardeşlerimize, hormatly halipalarymyza, toýmyzyň gadyrly mehmanlaryna ajaýyp agşamyzda hoş gördük diýär. Indi bir näme soňrak mehmanlar jemlenşerler, ana şonu şunky dawramyzyň sebäpkary Halipa Türkmenistanyň at gadanan artisti Döwran Saparowyň özüne şeýle maşgala agdatyny dawramyzyň başynda söze geçirer. Oňa üçin orta ähli mehmanlary Saparowlaryň maşgalatynyň adyndan hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýäs. Aziz adamlar, bugün Halipaň ýubiley ýaş toýy münasibetli bagtyarlyk döwrümizin gönünden gönümi ýewet bolanşy owadan altyn toýy mekany kapylaryny giňden açdy. Emme mehmanlary biz ýene bir ýola hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýäs. Oňuza goýulan nazyny himmetlerden gatar kynyň şu oturmaňyzy haýyş diýäs. Näme Halipady en gowardy ulary ýolýas. Döwran Halipa ýaşyň uzak bolsun, amjanyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun, maşgalaň arasynda başyň dik bolup, genejem bilen bile oğullyk ýyllaňyň nesip bolsa Allah berse, agtyjaklaryň gowy günleriň şaýady bolup ýaşamak üçin Allah jan size de uzak ömür bersin, maşgalaňyz abat bolsun. Elbette ne şun görşüňiz ýaly Halipaň awraýyny edil şunki ýubiley toýdan görmek bolýar. Elbette Halipany biz aýdymyş hökmünde tanaýas, ýöne yürüte näle bir değişken onun sahanadlygyny yürüte şunki 1 aprelliginden bilemeli. Şun 1 aprel hakykatdan bunki ajaýyp dawarada näle diýen ähli ýyldızlar, ähli bagşylar, halipalar biziň dawaramyza gatnaşýarlar. Şunki ajaýyp agşamda aýdym aýdalar, tanys ediler. Saatlanlar umuman şu ajaýyp gijäni iň bir ýatan çykmajak pursatlaň birine wetemeňizi tüýsürekden arzu edýäs. Kahraman arkadamyzyň bize sowgat eden ajaýyp döwrüni wasp edýän ajaýyp aýdym bilen dowam edýär. Hakykatdan mehriban adamlar gatyr gowy döwürde ýaşaýar. Şunuň ýaly ajaýyp mümkinçilikler döredýän mehriban arkadamyda bilçäk alkyşaý diýär. Eýdi arkadamyzyň elmedama iýil ýurt bäkbidi beýik tutumlar mundan beýlem rowaj alsyn. Biz orada sunuň diýişgärleri arkadamyzyň ajaýyp döwrüni, galiberde türkmeniň medeniýetini, sunuňatyny, edeb ekramyny dünýä wagt etmek boýunça öz goşanymyzy goşarsyp ananlarymyz gelýär. Döwran Halipada mundan beýlägem ul üstünlikler arzu edýär. Hoşowady bagtyarlyk döwrüni elmedama belentden ýanglansyn. Dawaramyzyň başyndan bir asyrly däp bar, her bir toy dawara Kahraman arkadamyzyň beýik ötüş ödgöşlerini taripleyen ajaýyp aýdym bilen açmak bir ýurdumyzda ödgöş asyrly däwe urly. Şol asyrly däwe eýeribem şunky dawaramyzyň başyndan şol beýik ötüş ödgöşleri başlanan ajaýyp aýdym bilen açýar. Baýdym biziň meşhur bagşymyz Türkmenistanyň at gadanan artisti Hemra Recepov ýerine ýetirer. Dinläň lezzet. Zehir bilin atın beslep, aylanyp ýör köpet dagy, saglyk ýolu arkadagym, finlap otyr gül diýary, eýleň balkan beýleň libap arasyna ahalini, taşogudy hem marini, birikdirýän paýtagym bar. Beş vilayet bir cemmony, arkadagy tawul diýer, halkyň seniň ihlasyna demmet bilen jogap berýär. Beş vilayet bir cemmony, arkadagy tawul diýer, halkyň seniň ihlasyna demmet bilen jogap berýär.
cevap veriyor. Beş vilayet bir cemmolu arkadağa tavır diye. Halkın senin ahlakına rahmet bilen cevap veriyor. Mihmanlar ýanda baran başynda ýatlatdyk. Bir mihmanlar jemlenişden ana ondan soň biz Türkmenistanyň at gadynyň artisti Halipa Döwran Saparowyň ödüne sözi geçirer. Ana şonu da şuun koy toýmyzyň başam açyk diýilip aglan ediler. Oçigidin bidu ati mali bolmalı. Yasık taşıyan yoldaşı yari bolmalı. Ellerinin hüneri kari bolmalı. İni şudur bu dünya manisi yigitler. Menin tede maslahatım. Yigitler, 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 yigitler. Dünyada idgalları bir bağı kimse. Dan seherden ir turup rızkıl tapındı. Karan işlerden daş turup ondan kaçındı. Yine şudur bu dünya manisi yigitler. Menin tede maslahatım. Yigitler, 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 yigitler. Doğan kardeş oğul gıydın yerine bolsun. Yaş ulu yaş kişilere hormatın bolsun. Edilişin nesillere yadigar kalsın. İle şudur bu dünya manisi yigitler. Menin tede maslahatım. Yigitler, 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 yigitler. Ile mehman adamlar da var utlap. Halipa diktirme Türkmenistan'ın atlarının medeni dişleri Kadir Atabay futlar. Çok sağ olun. Ama idi mehmanları şuun yine ben hormat koyan idiyim. Döwran Can'ın 50 yaş jubileyi götürmeden hoş gördük diye. Hemişe maşallah ağda bir kokum durdum. Hoş okumru yalı bilecek olu. Baktınız daş yarım yaylatın iyidir. Oy tevi. Yalan söyletler hadi. Halipa, hem toyma bir akpata hem gelsine bir toy kutlap berek bu kim? Gitkas top ayratı yere de gitkas. Tuğlama şuun toy onda da senetkar dostum Döwran Saparov Türkmenistan'ın at kadran artisti toymudun adını mekmanı bir yürekten el çarparayım. Senetkar dostumuzun şuun 25 yaşı doldu. Toy davara şahatlık şoňşynym men şuulky toy şuulky davarany yürekden gutlayan uzak ömür sağlyk şahsyklarynyň arasynda dostlarymyň arasynda ýylgynyň arasynda mertebeti beren bolsun dogurdunam Döwran Can hemme hormata tiýilýän münafik ýerden beri
O aydımşıymalı. Yine şunu gören mi? Hem mesela aydımşılar, sağdanlar, tuvalemene, diktörlerine, naybaşı diktörlerine, toylamına alıp barıp durulur. Ne hayli gödürülüp, yine bir gedek tüysürüpten otlayan devrancanı, İngo, infisi arduğulamız birine, koşukum riyali, yaşlar dibine devam eder yaşlar. Kurtarmalık. Zaten yor Halipa Zuhat 20 siyaset diye doğru mu? Hakikaten Halipa. Devran Halipa 50 yaşında 20 yaşında yürütüp 60 yaşında 40 yaş. Doğru değil mi? İkisini de akışta para yaşayan ya doğru mu? Yaş örneğe gidip Halipa zaten oldu neyse kulüp mümkünse adam tüyünse neyse yaş örneğe diye de zaten oldu. Ama ikisi avray oldu. Şimdi davranma devam ediyor. Yakın ismi geldi. Tanrı'da Türkmenistan'ın at kalınan artisti Ebra Recep. Gel peygamber bir kesbetli Gel peygamber bir kesbetli Kefeniyle yalı geçti Ol adamlar bu dünyaya Muna gelin gelir geçti Muna gelin gelir geçti Ol adamlar bu dünyaya Muna gelin gelir geçti Muna gelin gelir geçti Geldi Bilal'im mirlimli Bunlu dağlar anvar anvar Bunlu dağlar anvar anvar Öldüğünün o peygamber İlçede paçekü geçti İlçede paçekü geçti Öldüğünün o peygamber İlçede paçekü geçti İlçede paçekü geçti Muhtadiyer düştü yola Muhtadiyer düştü yola Dönüştüler Allah bile Dönüştüler Allah bile Hatatından alıp kolu Muhtayine bakı geçti Muhtayine bakı geçti Hatatından alıp kolu Muhtayine bakı geçti Muhtay boyun bakı geçti Baktım o lütfünün haktır Hakkını kim veren yoktur Bu dünya kime mirattır Buna gelin gelir geçti Buna gelin gelir geçti Yalancı kime mirattır Buna gelir gelir geçti Buna gelir gelir geçti Himmemizin məlim Norşiyalı, Siyilak'tan Sarpadan yükleri yetik, hormatlanan sapa harfların adı bir ocağında bugün ayratin bir gün geldi, şahatlık geldi, toy geldi. Elbette toy geldi. Bizim öz adımızdan bir zatları soğuk edetimiz geliyor. Neyme soğuk etsek kek? At bersen arzu. Doğan merten o da tozcu. Deniz veriliysek düğü görünüp dur. Mehribarlar bir dağ veriliysek dağının depeti görünüp dur. Neymedir? Bir zatlar alıp soğuk ediliysek Türkmençilikte yerde koysan silalar, yukarıda koysan yelalar değil ya. Inan yalnız mı? Biz bütün dünyanın soğuk verip bilerdik. Yönü şunki acayip maşgalanın özü. Devran Halifamının has özü, alaytadı, özü sadalıktan, peyaklikten, güzellikten yuğulanmır ulu dünya. Ilmidamada dünya olup yaşatırlar. Toylarımız toylaşsın.
Elbette bunki dabara şeyle var. Menne iňmir ýakymly ýatlyma galdyrar dip umid edýän. Näme üçin bilýärmi? Näme üçin? Sebäbi soňky wagt şo bagsy nirdeke diýilen soraga men şun jogap tapdym-da. Şo bagsy şol diýişkär nirdeke jogap diýilýäni hemmeti şun ştaýda eken. Ine ılayta da ayna nuri var eken adere. Ayna nuri var. Men 2008-nji ýylda gördüm. Edi şu kinolgo yardım gorotikam men gulluk etip gördüm. Yardım gorotikam naryatdy turkutdym. Üstünden 12 ýerdi. Edil şu galan ýerimi ýygynden görýän ýalla. Hiçtan ütkömänler. Deret ýylgyrsam şolönkdi, ýaşlygam şolönkdi. Fasynyň reňkem şolönkdi. Reňkem şolönkdi, eşiklerim şolönkdi. Hiçtan ütkömänler. Eşige mümkinmi? Hadi, ýok, edil. Bir fason ütköp. Hiçtan, bara aýtam mümkinden hem ýaşartdy. Hemişe şurkan owada bolup ýaşar. Janyňyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Aýdym aýtsak gelmi? Şun. Onna megram ihmallar häzir şun abysna doglaňyn sowgatly gelýär-de. Hawa sowgat gowşurlýa, halifa sowgat gowşuranyň ýöne. Halifamyzyň näli doglaňyny ýubileyini siziň sowgat almaga dogly mümkinçiligiňiz bar. Elbetde. Näme? Aýdar. Alaytada esasy ilkinji sowgady denan maskala gowşurar diýdi. Gelneçelerimiz alyp bilýär. Sebäbi ýadyr berdi. Ýürüýte Döwran Halipaň öz adynyň 22 ýyl bundan alyp goýan sowgady bar eken. Samarkanddan getiren sowgady. Ýürüýte hawa Moskowski sowgady bar. Onuň Halipa diýdim Moskowski näme sowgat diýdim ol zagatka, ol surpriz diýdiler. Onuň men pikir etdim ol Moskowski näme bolup biler? Meselem Moskowski şokolad bolup biler. Ýa Moskowski gydylan bolup biler. O ýa-da bir Moskowski Zhiguli maşin. Ýa Moskowski bir material. Ýa-da şu Moskowski koçan ornan bir elitka bolup bilýär. Edil Döwran. Ola däle. Umuman ýöne ýagşy dilekde bolaly. Häzir ilkinji sowgat durmuşa çykan bolsaň bagtyňa çüwdigi. Diňe gelneçelere degişdi. Ürüferiň gelneçeler diňe degişdi. Direkt yıkacağım şular. Edil nahar çekilen wagtyna gabat gel. Häzir sowgat gowşuruluş tawarasy bar. Olam diňe gelneçelere gowşurulýar. Ünferiň şerti Gelneçeler. Kimin telefonuna gaýnatatı bilen düşen selfie suraty bar bolsa şoňa sowgat bar. Gaýnatagy bilen düşen selfie suraty bar. näme gulýan gelneçe? Üçünümüz bilen aýdýar. Gaýnataňyz bilen düşen selfieňizi görkezýäňiz gulýan sowgat alýaňyz. Gaýnataň ýok bolsa Ýürüýte näme? Gaýnataň ýok bolsa näme etdiler? Barka düşmeleken. Näme? Bamy? Hani görkez? Ýok gaýnynyň bolany. Gaýnyň bilen gaýnataň bileje suratmy? Ýok, siziň ine gaýnataňyz bilen. Birinji planda ýa siz bolmaly ýa gaýnataňyz bolmaly. Ýokmy? Şu konkursun adı ağzı birlikte yönü şu adı çelli şol suraty görkezip bize ýürüýti sowgat alýan ýok, rekordy döwen ýok. Ýeňilleşdirýän. Onu ýeňilleşdirýär. Egerde gaýnataňyz bilen düşen selfie ýok bolsa onu ýeňilçek variant gelneçe. Ýeňil varianty ünferiň iki dary elti bolup bir-birine feredip begin düşen suraty bolsa bolýar. Oy. Aýdym kynlaşdyrýan ony? Ha. Uçu gaýnatalar bilen düşen gowy. Onu sonra gelece iki elti bolup düşen suratyňyzmy? Begin birek sit. Вообще ýok, gördüňdämi? Edip aýtşyň gördüňdämi? Yok ben surat iki elti bolup surat düşdüler, bir ýyl gyrda bir ýyl ýa-da. Indi ona sowgat bırak. Halipalara ya şunody ağalara berýär. Bolly. Sowgat bayramça aldan öýdýär işte. Mehram ihmallar sowgady biz öz ýanymyz bilen alky bilmeýäs, jüwe görýän ýaly bolýar, biz onu edip bilmeýäs. Yok men suraty biz sowgady gowşurmaly. Egerde dinallar sowgady almasa onu biz ýigitlere gowşurmaly bolýar. Onda ýigitleň şerti şeýlere. Ağalar, Moskwa sowgat 22 ýyl sowgady. Ýürüýte ağalar ülserdiňler, haýsyňyzyň telefonuňyzda, Kakadur Halipa öýdärsine. haýsyňyzyň telefonuňyzda gaýnanyňyz bilen düşen selfieňiz bar bolsa sowgatpa. Kakadur Halipa. Kakadur Halipa. Gaýnanyňyz bilen düşen selfie suratyňyz barmy?
O dur vapşe telefon yoktu diye. Söylüyorsun o telefon yoktu. Umuman yok da kardeşi. Dün bekardenle toydu bir getir korkuzi. Ne dedi men qaynenem, qaynatam bilen düşe suratım var dedi. Surata seyrettim hakikaten qaynene bilen Kerçay serial görüp çay çoğdu bir geldi. Benim aytip gelince qaynenem bilen ne? Suratta qaynatan bolmalıydım. Şu ağırda pasu deyip duran bizim qaynatamız deydi. Şolar yani ortada bolya, yani onun yarına çevi vaktinize kaçan gelip surat korkuzdemiz. Yürüyütü Devran Saparov'un adından 22 yıllap saklanan kımmat bağın ütköşük soğudu özünüzde yadigarı kaldırıp bilerdiniz. Saparovların döwlet dozoruna toylanayan şu ajaýyp toy münasibetli garnaşlar, dogonlar, dostlar, kardeşler, döwlet dozorunun en ýakyn adamlar toy taşanymasyna jemlenirler. Hemme mihmanlara en gowardylaryny aýtmak üçin toy eýetiniň özüni mikrofona çağırmakçy. Türkmenistanyň atgadan artisti Devran Saparov. Devran Halipa. Merizan sağol. Hemmeňize salam aleykum. Şu nähli ýakynlym, mehribanlym, dostlym, agylym, inilem. O üçdi. Men odaly bilen şu filme başlamakan şu wagtlar özüňiz bilýän da biraz gowy dünýäde gowy. Ýöne biziň ýurdumyzda Allah jan şolatlar ýok. Oňa da mehriban arkadaşymyň ul rahmet ýatyr. Allah jan sağ bolsun, başı dik bolsun. İşler röwaç bolsun, Allah jan görjegdiňe gowuluk bolsun. Daim hemmem kapılamda toy bolsun. Ondan ustayda gelen mihmanlaryň Merizan her biri meni özüne yüreğine yakın görýändir. Meni bilir şolar ýaly her biriňiň yüreğimde aýratyn ýeriňiz var. Halipalar, şägertler, deň duşlar, oglanlar, gyýylar, daýlar, daýdalar, kılaatdaşlar, kursdaşlar garab. Hemmeňize sag bolun. Allah jan siziň kapylaňyzda toy bolsun, bizim hyzmatda bolalım. Bize de gatnaşmak müýesser etsin, janyňyz sag bolsun. Merizan şuňyan o Üyüşüp şartlanalıyın, toylayalıyın o. Hemen kapılan toyları olsun, yankı dişim yalayın, bize de miyetlersin, sizin toyluğunda katlaşmak, sana da ayretin sağ ol, hemen de ayretinlikte sağ olsun aydiyan, oğlunlar, hemen yüreğimde yeriniz vardır, oğlunlar gıydılar, yankı dişim yalı, halipalar, şagirdler. 30 yıl ver toya gidip görün olma, mikrofon eline veriyorlar olayım. Aydım aydık, ilim toyunu aydım aydık kaydan yallarla, varıp ben aydım aydık, kutlu olsun kaydan yallarla. Aynı men, amcan, bugün men aydım aydsam, onu sonra, ortak bolsa. Şey deyin ma. Tayarlıklı al yumurtku içmedim diyen olayım. Donmalıyın, şoğun edeliyim, tant edeliyim, din zalalın şoğun. Oğlanlar bilin daşıda da utra, yatan şık yakın kaygı alada. Jüre balon şaşlı gündüz gece bulama, senden öyle geliyen şeyin kamalama. Karama yüreğim atma karama, var iş bitirmenin kaygı alada. Şanlık belini yetmek doğru tere yıllara, ağlı bir bolsa işimin bulur bulana. Oğlanlar bilin tap, vaktımadı hoşlap, geçiriyat neştap. Kanadaklar üşüp, oyun edip gülüşüp, otur yatana şenli, geçin yatlar. Kanadaklar üşüp, oyun edip gülüşüp, otur yatana şenli, bolyarla botar. Oğlanlar bilin taşıdı da utra, yatan şık yakın ve kaygı alada. Arak şıra miskirin düşmeşe buluna, kandan üye geliyen şeyin kamalama. Karama yüreğim atla karama, var iş bitirmenin kaygı alada. Şadık beni yetek doğur tere yıllara, ağlı bir bolsa işimin bolar uğruna.
otur yarık alıp bitti tehedi artan dur dişliği dedi mergenini alıp kim şıgradı imkanı varmı yaddan çıkarmaya reis batırı alıp kim toylayını kim duran kazını yaddan çıkarmaya şorlu batırı onlar bile daşıdı tavta yakın şık yakın gayga alada alıp şırakına gündüz reis bulama damdan ayı geliyen şeyin tamamlama друзьями в ресторане до утра когда спешить не надо никуда встречай нашу любовь время забыла и Каспийский берег на закате дня Ali bir yaşımı benim oldum. Özlemden de kovulup oldum. Ben kovur yaşayardım diye dölüsen lan kavurdum. Olmadım kavurdum. Boş vaxtımın kəvaqıt oğlanlar bilintar Altıma dey xoşlar, geçer yer yaşar Güven o dostlar üçün, oyun edip gülüşün Otur yandan şenli, geçeni yanlar Güven o dostlar üçün, oyun edip gülüşün Otur yandan şenli, gol yarlı botar Oğlanlar bilin daşıda da uçurar Yağdan şık yer əqlə qayğanada Cüyli kanam şaşık, tütmeci doğrama Damdan düğe geliyen üyde kanama Друзьями в ресторане до утра когда спешить не надо никуда встречай нашу любовь время забыла и Каспийский берег и Каспийский берег и Каспийский берег на закате дня Oğluna sana sağ olsun. Merzan men ştaq öd maşgılam şağıratım gele eger mümkün bolsa şu wagtda bir oğlum gıylım iki oğlum var. Ştayda bir Merzan paka geliyen şäle anekdot aytyp bereyin. Eşdilýärmi ne göreyim meňde. İki tane goňşy var diýär, Bäşim. İki tane goňşy var diýär, biriniň 10 ogly var diýär. Biriniň menkel bir ogly var diýär. Onuň ýa 10 ogly diýär, günni daňa tiýä bolýan kakalaryň arkasyna hop edip howla aýlap ýörler diýär. Ýere goýman. Onuň ýa bir oglyň kakasy diýär, görýän biýliň şagan kakasyny ýerde goýýan näler diýse diýär. Wa kakazan menem götürjek bol ýeke zaman ýok da muňa. Onuň menem götürjek bolyn men ýeke onu da göwnüşini kakatyn arkasyna hop edip ýerden bu da daň bilen turup ýan goňşular ýaly kakatyn arkasyna minir baýlap urapdyrdan. Onuň 20 minut ýaly götüripdir bol ýa-diýanlyrda. Goňşularyň ödeň duşlaryny gyýrýar diýär, haýat ýok diýär arada. Arada kakaňyzy ýerde goýaň da maňa kyn bolýar diýip bolyn. Ýok men ýerde goýup bolanok diýär. Ana hem şin bolanok diýdim, men ýerde goýdum köpelýär diýär. Gönül ýan bolmaly ýerde goýduklary. Ondan oglup degişmeder oglanlar, janyňa sag bolsun. Ýüzüňe gülüp dursun. Merenjan. Köp sağ ol, köp sağ ol. Haydi ulan halife dedim yerde goýulan orada. Saparsan kel dogonlar vardı var. Döwran bilen sökötdöşük taýýarladyk gelneje. Şonu aýdýa. Tasdan Irkutsk'a galypdym diýär ýöne ejem jaňa dip gel oglum gel ýerden gaýtdym diýär. Gel oglum ýerden gaýtdym diýär. Merenjan bagyşla arasynda şunal sözüň böleýin bolmaram. Şunu 1 aprelde bir ýyl ağlanýan günne. Aslında 1 aprelde doglan adam bir zıp durun ýalançy boljak ýallar, şunu oramak diýen bolaýyn. Gönül aýan men. Ya Döwran Saparov diýilen hakykatdan bir hiç kaçan ağlamayan doğruçul adam gödön gelýär diýär. Ýaxşy. Hani mehriban ine. Näme diýil bana? Döwran can balam, ýaşyň gutly bolsun. Ýene 5 gedek şuň ýaly ýaş oglum. İzcan sağ ol men vampir eşek de 250 ýaşym walla. Hani ho. Men öldüm demesen aýmy. Her kim diýär Döwran halife 25 ýaşla men diýär. O sebäp näme dünür diýän? Kimiň tagallasy bilen şeýle bolýar? Elbetde o gelnejemiň tagallasy bilen şol. Şol deme gelnejeme başlap aýdym, muňam şol film. Şunu ol gayret eto.
Ökman öweli. Kendinize kutlu olun. Döwran ýaşyň uzak bolsun, çağçyklaryň arasyna başyň dik bolsun. Dillaçan. Kakacan doğulan günün kutlu olsun uzak yaşa. Kaq uzak yaşa görjäňdiň ogluk bolsun. Siz ýaly kakymyň badygyny begen ýaz. Davraň mundan belent bolsun kaka. Anne boylu oynama ýa-ni hele. Men doganym bar diýe näme diýe. Gel berik gel sen gurlahu. Oşlat Ayşe kol bilemet durmaýan şeýle. Öyle jyýymjan döwran ýaşyň uzak bolsun, görjäň gowluk bolsun, çağaçyklaryň arasynda ilmidam başyň dik bolsun. Şu biziň hemmämiziň aramyzda sen. Tamam. Şeyçen bilýärdim hadi ha. Indi Ferhat gel berik meylejegim gel. Gel berik. Weşel mi deytayım ne diyeyim mi onu? Mana mengden olsa ağlar bir yılda durmalı olmalı gıyılır. An gıydım hani? Kaka döwlanyň kutlu bolsun. Sana dönün gıydım. Men inleman bagwan gel. Ağamcan uzak yaşa görjäň diňe gowuluk bolsun. Durmuşda üstünlük arzu edýär. Tamam. Öller alır videolar o tarafta durandır kamera. Hormatly ýany kardeşleri, ajaýyp akşamda gatnaşýarlar. Elbetde Mergenjan, häzir şolary gerek geçireýli. Ökman Kadir Galipe Ökman. Ya baba ýaşy. Abrazyny kıywatynyň arasyny böleliň eýdi adamlar. Döwran Saparowyň bizim hormatly halipamyzyň kardeşlerine, halipalaryna, şägertlerine, umuman ýurdumyzyň belli aýdymçylaryna, sadanalaryna, alpbarjylaryna, foto, video operatorlaryna, Wäşilere ma. sen wäşimi? Ýok, Murat Bappe. Aktörlere, hem-de ses operatorlaryna, umuman toýa hyzmat edýänlere söz geçirilýär. Ýygynalam ýürüýte kardeşler şuň biziň meşhur başymyz Türkmenistanyň atgadan artisti Hacıyad Mehmedow şoğun aýdym tanşdalaryny ýerine ýetirip berer. Onda ilk bilen adamlar hemmeňize salamu aleykum, akşamyz haýyrly bolsun. Görüňä bugün Döwran enjigimiz 50 ýaş apdyraw. 25 ýaş. 25 ýaş. Men ýadyma düşýär 90-njy ýyl men ýanyma gelende aýdym aýtjak. Adyň näme? Döwran. Familiýaň näme? Saparow. Goýsana Allama Saparow däldiň bana pasportyny getirdiň ol. Ýok, pasportymy getirdim Saparow. Ondan bäri göreýär 30 ýyl geçipdir. Şoň üçin Döwranjan bütün Türkmenistanyň owadan toýlaryna, bayramçylyklaryna hyzmat edip, şuna çelli halkymyza öz watanyna hyzmat edip gelýär. Hemmämiziň adyndan siziň ýüregiňizdäki edýän arzularyňyza goşulýan özümden hem Döwranjan ömrüň uzak, ýaşyňyz ýyň bolsun. Nesip bolsa aktyklaryny, çoğuluklaryny görmek nesip etsin. Ýene-de aýdym saat sungatda ulu üstünliklere ýetmeňi tüýt ýüregimden arzu edýän. Ýaşyňyz ýyň bolsun. Köp sağ ol Alipa. Sağ ol. Sağ ol. Akipler Video Studiosy, oň adyndan direktori Hazy Nurberdiýew kutlaýar. Döwran aga, ýaş toýuň gutly bolsun. Allahan hemme gowruklar arzu edýän. O adyň belentden ýanglansyn. Janyň sag bolsun. Sağ ol. Ýedigen Video Studiosy Beki. Ýanyna diktan betidi. Halifajan janyň sag bolsun, ýaşyňyz ýyl bolsun. Mergen Hacı bilen dat gepleşip taýarladyk YouTube. Goýarnys görersiňizler. Sunuga diýişgärlärme gutladyp, bagşlarsyňyzlar. Gutladyp ýetişenlärme ýetişdim, ýetişmediklerime bagşlarsyň. Düýünjük bolduk. Kısa oldu. Diýjek bolam ötünç dogry ýani. Özüm hem düşünmedim diýjek bolam. Durduýewden öň ýanyna dören Berdi Durduýew. Ben şu wagt bratişkanma, geldi Durduýew diýip. Gel Berçan gel aýda, gel. Şuna biziň mehriban nimiz. Ower ýany ýetimiň biri. Owa ýylçynna adalan
Döwranjan yaş toyunna. Döwranjan toyun kutlu bolsun, düşümlü bolsun, ömrüň uzak bolsun, çağalaň arasynda başyňdyk bolsun. Şu 50 yaşta plan kes diýdirbilseň, şol gatully okanatda, şol ady alan ýigitde senin. Geleceğiňem mundan hem gowy bolsun, awraýly bolsun. Türkmençilikde bir zat diýil. Türkmençilikde bir zat diýil. 35 yaşta yaşyň bäri ýüzünde, aňyr ýüzünde bir haýsam bolsa bir uğurdan adalyp bilmedik ýigitden hiç tada garaşma diýdi. Sen 30 ýaşamakan adyň alyp bolansyň. Onu biz bilýäs. Bunun tölemen 6 ýaş toyuň geleceğiňem ýöne 50 ýaş diýip oňa neme depkiniňi gowuşdurmalylar. Sebäbi William Shakespeare diýip eşitdiňmi? Şoň bar Atelle diýen piýesasyny eşitdiňmi? Atelle, Desdemona Atelle diýen. Şonu 80 ýaşyndan soň ýatypdyrda. Ondan şonu gözüne tutdu, biýilen goşady arky. Şonu gotuň üstünde işler bar. Senin köpüň adamdy, köpüň bilen köpçüligiň bilen bolýar. Janyň sag bolsun, maşgalaň awat boldun. Her kim oda ýetirdim. Köp sag bol Alipe, ýaş bolak bol. Aynen, arasyna goşulman hakymdanmy? Şu sen diýeni biz üçin. Men agam o, hem garnyş, hem agam diýsen bolýar-da, hem halk ýaşuldy. Halk ýaşuldy, il ýaşuldy. Käwat bir zatlar aýdymda 15 ýyllap, 20 ýyllap ýalňyş aýdyp beren zatlamada agama sorasaň bilýär. Soranjaň bolun diýen häsiýet şunda bar. Kişilik bilen ok, agam şol aýdymda planladyr. Hakyky. Nähili, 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 eýle beýle ýürüýti oba baryp, öýe baryp, ýoksa men şäherde ýaşamak, obada ýaşaýar. Şonu kişilik bilmän näşe edip öýme baryp öwrenýär. Şolam gatully okanat. Sen güýçlüligiň alamaty da şol. Soranjaňlyk bar. Awraýyň şunu diýen şonu. Hakyky. Soranjaňlyk diýen hakykatdan mene, hakykat soranjaňlyk halipada bar. Şu tarapy. Ýa şu Elis Production'da klip düşmegelle. Şonda skitka soranlyny şu ýazmaşdylar. Skitka. Bara men çık. Bir daha aýdyp bereýin. Wagtyňyzda alam okdum diýen. Dün jaňa diýen nirde senip. Menin bir kafede oturýar, ýene kofe içip bolýan. Adamlar, mümkin bolsa bir dinleýin da. Düýünjik edil 22 saat mundan öň bolan ýagdaý. Jaňa diýen, maňa nirde sen agam diýip, menim aýoglanlar jaňatda bir ýerek barýan, ýa-da barmalyydym da. 15 minut dur barýan idi geldi, ýagşy. Onuň biri ýalkymdan geldi, biri Gypçakdan geldi, bir 4-5 tane oglan bolup büýüşdiler. Agam diýär, sen bilen niýe erti toý gürleşipdirler diýär, 1-nji aprelde diýär. Menem bugün 1-nji aprelde, burun 30 mart diýän. Alyjak bolýanlar diýän. Ýok diýän, ony döwlet şanma gel ber, döwlet nirde? Döwlet, Şahir. Döwlet Şahir gel ber. Gel. Ana şuň güýdüne terediň, bir men çyklayna. Men ýerime bolup da öýdüň adam gözüňe getirip görüm. Agyr bol düňkü bolsun bola o. Dün geldiler onu aýş toý ýeti dedi. Toý ýeti, teňme toý gürleşipdir 1-nji aprelde. Menem o şunyň boýuna diýanmaý diýän. 31 mart bugün 1-nji aprelde diýdim. Ýok. Aňyň ýaşulym diýä, kakamam diýä sen aýtmasaň bolanok diýip dur, ertesi sen aýtmasaň bolanok diýär amaňa. Emin alada goýdular o agam. Ay bir kilo boldy men aýnym gidip bilemek bol kim bilen gürleşdiň indi toý gelende gön men ýanyma gelip beýtme eýle bele diýip moňa diýip iň soňundan portret getirip berdiler. Uduldy oturmaýynlar. Ýarym saat keldi ana agyrdy. Portret getirip berip o amjan doglunyň gutly bol. Bir sürpriz boldy da onuň bir maňa bir goşgy diýipdirler. Şu goşgyny okudy. В общем, приятно болду да. Аллазан hemmeňde de 50 ýaşap, 50 ýaşyň aýaň taňa beýdiýmeýin o. Ýa-da bir 20 ýaşy. Men kişilere diýän 50 ýaşap, 50 ýaşyňyzda Allahu awray bersin, awraňyz Allahu öýüd gorasyn. Onuň şonu ýaly boldy. Jimjana şu men şuňa mikrofony bersem häzir öýdüm öýdürip duran ýaly bolýan öýülseň erbeden dälmi ergen. Döwlet Şahir onu toý goşgusyny dinläliň. Ondan soň gyýlara söz geçiräliň, gyýlara elleme garaşy otur. Galan oglanyň köpse söhbet töşükde gutladylar. Arka YouTube'da öýt gutlalaryny öldür tamaşa ederler. Böyle.
Köp sağ olun, gatı minnettar. Men şeýle begeleýän halypam ýüreti ýaşdy unutmak meň nesibäme düşdi. Uzak ýaşa. Düň şeýtmedek tamaşa hoşgyn okap biljek däldim. Şonuň üçin okap bereň makul bolsaňyz. Ol sözlerine dile çeper, aydımları su dey akar. İyil içinne hormatlanır, ustad bağışı dövran sapar. Sesinden göğünün su içer, dost yarlarını gucak açar. Gülür yüzlü gülüp bakar, halipamız dövran sapar. Işk derdinden hassa bolun, aydımlangdan melhem tapar. Her yerde söylüp dinlenir, aydımçımız dövran sapar. Doğulun önün kutlu olsun, 50 yaşa ençe sapar. Keşfin ütgömesin dursun, uzak yaşa dövran sapar. Devlet şahir bilen yağışı, seni kutlap goşku goşur. Türkmen ile belli vağışı, halipamız dövran sapar. Ansam Tamam. Dövran sapar, goğunumuz sapar diyen bolsun. Tamam. Tamam. Yağışı, mikrofonun sen geçirdin. Göni. Dövran, yeketek, ağdana açman aydıp dinledi bilyen bağışı. Yağışı. Aslını vurun düşün söyleyin. Düşün söyleyin. Yüreğindeki aytmak için yokman, keçi diline seni korkutmak yokman ne la o? Sağ ol, ömrüm da olsun. Sağ ol bakasın. Son için. Şunu yali, aratmak Allah'ına o mikrofon. 50 yaş, 2 metre vestik bilyen Dövrancan. Biz bilen yaştaş yok başka. Dine 2 metre 50 yaşına akılar. Men şu bilmesinler deyip yübeleyim etmedim söyül. Sen olsa açacan korkman ettin. Hemek sen bille 50 yaştadın koy. Dövrancan ömrüňi da bolsun, janyň sag bolsun. 50 yaşa çenni dinleýijiňi muşdoklaryňy saklap bilýän aýdymçy az. Şoň üçin saňa şeýle gowanýan Allahan çağajyklaryňa ýetişdi, hemmesiniň bagtyna gowanyrsyn. Elmidama sen şatlaňa şaýat bolluk mundan meýlägem diňe. Şu anekdotlaryňy eşitip durýar sen adyňdan. Sen özüň bir legenda bolup galýardy biziň aramyzda. Ýa mehra berýän. Dövrancan, gysgaça gürlejek bolayyn. Ýan halipalar sen adresiňe şeýle gowy arzular etdi, hemmesi hasyl bolsun. Bahana bilen, maşgalaň bilen tanışdyk. Gowannym, şulaň içine başyň dik bolsun. Sungat älemini eýem ýaşlygyňdan, gowy izgallardan oňa da begenýäs. Hemişe sen uspehine yeten gow derejelerine begeneli. Janyň sag bolsun, başyň dik bolsun, bahana bilen sungat adamlar hemmemiz didarlaşmagy mümkinçilikler etdiň. Oň üçin sag bol. Kutlaýan. Janyň sag bolsun, görjüň gow bolsun. Sungat alemine mundanam ulysyňlyklar arzu edýän çağıçyklaň ýany-ýoldaşyň ýamanlygyny görme. Hiç açan Allahan bagtly ýaşaň, çağılaň bagtyna wonp ýaşa, çağılaň toýlaryny da şeýdip üýüşüp toy tutol Allahan. Şoňa ýeteli. Dövrancan, doğulun kutlu olsun. Şu durmuşda diňe söýüp ýaşa. Çağaçyklaňa gowan. Öz dowamatyň bar. Olam edil sen ýaly adabraýly ogul bolup ýetişdin. Türkmenistanyň belli wagtçylyk biri bolup ýetişdin. Çağaçyklaňa gowan. Раз. Дёвранжан, ты мой старый друг. Поздравляю тебя с днем рождения. Sen men köne dostum. Mikrofonlar açın birazcık birdatlar aýtjak bolýar. Sag bolsun, başyň dik bolsun, görjüň diňe gowluk bolsun. Çağajyklaňa, maşgalaňa gowanyp ýaşa. Sunuň dälimne tutan işleň üstünlük hemraň bolsun. С днем рождения, Gaganya. Dövrancan ömrüňiz uzak bolsun, maşgalaňyda özüňizde jan saglyk arzu edýän. 50 yaşa del 30 yaş berýär. Kutlu bolsun, dogançym janyň sag bolsun, başyň dik bolsun, çağaçyklaňa gowan. Gödel Anna Muhammedowa. Dövrancan, uzak yaşa. Allahan şu neçeni ömrüňe ýüregiňe ýaly. Şu tübe çystinka i ömrüň soň neçenem şonu ýaly bolsun. Pozdravляю. Точно. Türkmenistanyň halk artisti Gülşat Kurdowa. Koy telefonumu.
Geçerşi, edid mihmanlar, ötünç soruyan Döwran biraz giyecek allık. Köp zatlar, gow zatlar aydılanlar, şoňky sen şanyňa diňe gowy sözler aydylmaly, diňe owudun sözler aydylmaly. Bide bir Stara Gwardiya. 20 ýyllanam kän, 30 ýylam bolanlar, tanış bolanmady. Ştaýda şuny aýtmasam başga günne haçan aýtjak buňan zatlary. Skora pomoş diýende de Döwran iň ýakyn dostumydam Döwran, dogonumydam agamydam Döwran. 2000-nji ýylda ulluqan telefon sende bardy, bizde ýokdy şol. Ol, radio, qara telefonlar. Şonu ýatlaýan, şonu ýatlajak men. Hemem şunka akşamda biziň ýene de bir aramyzda ýok dostumyz ýatlasym ele bayram tagan neresi. Şownlerde avgust aýyna aramyzdan gidenne bana ilk ara aýtmadyňyz. Soň aýdaňyz soň menem sebäbi ol döwürler Kemalcana ulu ogluma ine garaşyp beren 10 gün jumgaly. Dünýä inmegine şondan gorkup bana ilk aýtmadylar. Soň aýdanyňyzda da gynannym, ağladym 3 günnem Kemalcan dünýä indi. Şonu hiç kim şonuga garaşmady diýjek bolýan meniň tak wagtym mady. Ýöne bir wagt şeýle bolar ne ejem ýanymda bar, mejidem işde Döwranyň telefonu bar. İlk bilen kime men habar beren yetiş diýip Döwrana aýdýan men şonu. Gaýrat edin özüňiz gelmeseňiz men algamaly ýagdaýa geldim diýip. İlk bilen ýadyňa çäm şo datlar. Näme üçin men aýdyp berýän Döwranyň bir de şeýle ýakynyny aýdyp beresim gelýär. Opşum radnomma akiden özümiz zara mejid. Janyň sag bolsun Döwran. Hemişe de biziň aramyzda şutkajyklaň bilen ýöne sen şutkalaň dobry. Näme diýende de hiç gowny degiji sözi ýok Döwranyň. Janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Ýene de 20-30 näçe bolýar? 50 diýjek gal. Ondan kan iş bolup ber, ondan kan iş bolup bermeli normal şu 20-30 bolsa. Maňa şey diýen bolýarlarda, Gülşat. Yarım kuruğa geçipsiň diýerler. Gadyr, yarım kuruğa geçip. Menem yarım kurukdan gowrak bolaýmyň da uýdy ýaşanmam maddi. Kutlu olsun. Uzak yaşa. Müjde buş говорить. Elimdäkin gaýrat et alaýdaýyn. Yo, bu ne? Sumka alaýmy burada? Sumka Mejidiň eline. Yok, beýleki sumka. Mejid Şeýheýew. 50 çotna çyslo bolanok 51. Inniki ýylyňa şu, sakla inniki ýyla çeni. Hawa. Дёвраджан, Гульшат сказала, один из самых близких братьев наших, да? Хочу пожелать тебе в этот день всего самого-самого хорошего. Все твои заветные желания сбылись. Дай Бог, чтобы твои дети тебе всегда на радость приходили домой. Спасибо, дорогой. Вот. С тобой сколько городов мы исколесили, да? Сколько историй было у нас, да, в жизни? Много, да, можно что говорить? Это одного вечера мало будет. Да? Эммеден айдайм о Мejid. С днем рождения, брат. Halipamız Döwranjan. Toyun kän bolsun oğun. Ojaň awat maşgalaňa goň. Daim diňe toýly günlerde diýdarlaşmak nesip etsin. Toýun. Mehriban Halipam. Doglanyň gutly bolsun, janyň sag bolsun. Saňa sungat ýoluna diňe üstünlikler ardy edýärin. Çağalaň wagtyna goň. Diňe toýlaňa geleli, hyzmat edeli. Güleriň solmasyn işmi bolna. Tamam. Döwran Kadirov diýip ýekajemet. Döwran Kadir we Döwran. Döwranjan gelberik. Men şul bolmasa men aýdymam aýtmalar, dogry maýdan oglanlar o. Döwran Saparowyň aýdymsada gelmeginiň esasy wagtlarynyň biri. Men oturşykda para gaçan öldüm, gelsen o berik. Gelsen sen o ýa-da oglanlar gelberik. Sen berin, sen näme aňarda dursun o. Gelowerik mi? Parajan. Oňşowadan näme mergenem, sagada serediýä bolýar, näçe bolýar? Özüň gurlap, özüň diýnýä bar. Ýene bir aýtmalar bar da, her urdatlar kan gurlasym gelenok ýene. Döwran Kadirov, 8 BMK'dan biziň
Halipa sadan namaz Döwran Saparov'un Aydym Saz ýoluna düşmegine ilkinji ädimlerini gollan halipa Döwran Kadirov. Ay öňe agam diýemokdum men. Dost diýerdim. Inni agam diýen, agam ýaşyň uzak bolsun, başyň dik bolsun. Allahjan görjeň gowy bolsun, mundan belek beýik arzuwlaň, pullaň köp bolsun. Başga näme? Maşyna Mercedes bolsun. Sağ ol. Amcan yürekden kutlayan, sen hakkında näçe söz aýtsaňam az, özüň bilýänsiň. Yürekden kutlayan, ýaşyň uzak bolsun. Döwletçanyň bir gowy sowgat bar diýär. El sowgatly gelýän mihmanam gözüňe has ysy görnýär. Elimdäki almada bolýar diýär. Oho, çapak salalyň. Altından ýürüte döşe dakylýan nişan, olam oda saat açary bolmaly. Saat açar, dogry. Bir men çykla ýaşan. Men emmeň dardy ödýän şular ýalyk şägirt ýetişdirip şulara da gowunmak. Öz aydınlygyny başga birine diňläňdi, elmudama ýüregiňe laýyk bolanokda. Şular ýaly oglanlar bar da şulaň döwletçan birinjisinden men diňe men aydynlamaýdy hatda. Onuň aýdy döwletçan öz başyna da bir zatlar dörede o diýip o. Onuň ýene bir zada aýdasym gele mergen janna. Mergen men bir gepleşik etdik de gyýdylar. O, gyýdylar oglanlar, daýlar daýdalar. O, kim gürlemedi? Näme şükürletmeliň ýeter gyýdylar gürletmelemeň doglanyndy. Ay ýaşa gelneň abanlar öýtmändir o. Onu gutlagallar menden. Enes, o gutlagallar ýa-ni gepleşik etdi mergenjan. Şonuň bir diska ýazdyk. Onuň bagşlardan gutlanlar bar. Menim doglan ýerim nirde diýsene, doglan ýerim Krasny Kresde diýip başlaýşymdan bir ýarym sagatlyk wize kaseta bar. Şonam şuny o ýaly paýlaman şonu paýlaýyn diýdim, şunu näder paýlatjak. Amatrak da diýis oglanlar soňga diýerler o. Assalamu alaykum. Ali paýaşyň uzak bolsun, janyň sag bolsun. 100 ýaşa. Ziyada
hükümetçilikte 4 zat boşlurdaki işgalın mäneken. Şoň birincisi saçagy, ikincisi sallançagy, üçüncüsi kucagy, dördüncüsü bolsa toyunna tans meydançasy. Aydım şagydım, aşıgy özüm. Men aydayın aydım, salatda sadım. Meni oda goýar, nälik boğalım. Derdimin dermany bolsana Gülşan. Derdimin dermany bolsana Gülşan. Mal gözlerime kurban dime, şirin sözlerime kurban dime. Dime diýsen batyan gaýgygama, şere tapmayan bu sözler. Mal gözlerime kurban dime, şirin sözlerime kurban dime. Dime diýsen batyan gaýgygama, şere tapmayan bu sözler. Bağlarda gülsin, toylarda bilbil. Ayvana adaşımdan buğunum her gün. Yüzü sözlerim sen, şekerimi parlan. Derdimin dermanı bolsana Gülşan. Derdimin dermanı bolsana Gülşan. Mavi gözlerime kurban dime, şirin sözlerime kurban dime. Dime diýsen batyan gaýgygama, şere tapmayan bu sözler. Mavi gözlerine kurban dime, şirin sözlerine kurban dime. Dime diýsen batyan gaýgygama, şere tapmayan bu sözler. Ay oğlan beyle söylerin deme, sevginin odunu kalbinde koyma. Yüreğime dil salıp oturdu oylan, men senin aydımla aşığı devran. Men senin aydımla aşığı devran. Söyleyen diyenin yalanı dime, söyleyen diyenin yalanı dime. Dime deyip batma gaýgygama, ünsün bir aydıma sada söyleyen diyenin yalanı dime, söyleyen diyenin yalanı dime. Dime deyip batma gaýgygama, ünsün bir aydıma sada. Doğlun günüňi kutlu yaz devran, uzak ömür arzu edýäs devran. Bugün yüreğinde kalmasın arman, yanlan arzularım yanlan. Doğlun günüňi kutlu yaz devran, baktı ömür arzu edýäs devran. Bugün yüreğinde kalmasın arman, doğlun günüňi kutlu yaz. Sağ ol. Sağ ol. Minnettar. Toy etsen telefon çağırmaly. Hawa, seni öz ayratyn. Baran toy 70% şowkun özsün alıp bilýär. Malades, malades. Ini mehmanlar davaramyzy dowam edýär. Hemmemiz şuň hormat goýan halipamyz Dewran Saparowyň doglan gününe ýubiley ýaşyny ýygnynyk. Dewran halipa bardy aýdanynda. Bir näçe zat aýdyp bolýar. O hiç ýeri ýygy üzügsiz yürüte fiilaglar, arzular aýdyp oturmaly. Ýöne häzir Dewran halipaň göwni 5 ýaşa çagan kýaly.
Biliyor musun? Gövni bir sadiyan, sakanat. Yüreği neyli? Yüreği idil arsın sungotiyalı. Yüreğinde zat yok halifa. Onun burnu idil finkiyalı. Öyle finki beyi kaptalı oku. Ova. Hazır sakanatlığı nur işke yalı. Aydım ayısı İbrahim Tatlıses yalı. Sen bana gözüm tay, bana tay, bana tay. Dilin gel söyledin, koyma sözümü dar, sana dar, sana dar. Nire baksam, görgen yerdesin, çıkan oğlumdan. Min çağırsam yar, sen gel sesime gel, karıştırma beni. Gel gel söyle bir manga, manga, manga. Gel gel yüreğim bir manga, sen çekinip durma. Gel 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 söyle bir manga, manga, manga. Gel gel yüreğim bir manga, yar çekinip durma. Koy getir yüreğimi, önkü yerine yar, bana yar, bana yar. Seyredip yoluma, gözüm dar, sana dar, sana dar. Nire baksam, görgen yerdesin, çıkan oğlumdan. Min çağırsam yar, sen gel sesime gel, karıştırma beni. Gel gel söyle bir manga, manga, manga. Gel gel yüreğim bir manga, sen çekilip durma. Gel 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 söyle bir manga, manga, manga. Gel gel yüreğim bir manga, yar çekilip durma. Manga, manga. Gel gel yüreğim bir manga, sen çekilip durma. Gel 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 söylen bir manga, manga, manga. Gel gel yüreğim bir manga, yar çekilip durma. On yaşa yetmerken kedil bu dünya. Çağa toğlanıp oyna vermeli. Ovan ortasından geçen mesui, eşikli, eşiksiz boyla vermeli. 18 yaşta kan kedil bu dünya. Gaylar minki deyip geple vermeli. Gün günden üyt köşüp gelen gülleri bir-birinin idine teple vermeli. 35 yaşta kan kedil bu dünya. Arkana alada yükle vermeli. Uzak yolu düşün, yoloksu değil, yetecek mendilini çekle vermeli. 50'in alkımında kedil bu dünya. Entekler yaşlığını yatla vermeli. Süyücü güller bilen başagayıp olup yıllardan yıllara etle vermeli. Yine 70'den geçen son kedil bu dünya. Kalbini pekliğe oyka vermeli. Ümit ünne verip yaş gelenlere şerişe başını yayka vermeli. Şeydip sallansaktan sonku demeçin güller arkanda daşa vermeli.
Asıl mun kedilsiz günü yok eken. Munna kedil edip yaşa vermeli. Mehriban halifamızın ömrü uzak bolsun. Kimi ise durmuşun lezzetini, hormatını görüp yaşadı. Canı sağ olsun. Çağların ağrında kimi ise başı dik bolsun. Hormat bilen Safa Ariflerin adı bir maşkalasını tüyücülük tortuluk yanına çağırıyor. Oylanyan sen hakta xeri teher şağı Yürügümdü koydum ayrılık tağı Çol bedel gıydım benim tegarı Yürügümdün söydim seni ödedim Seni yatlap gündüzüm kaladı Dünyamdan alyasın söyledim Bugün beni kodu koyup gitme ödelim Seni yatlap gündüzüm kaladı Dünyamdan alyasın söyledim Bugün beni kodu koyup gitme ödelim Yalvarışım çalışmanın güdel kıyda İstedim şu köyün tümünde kıyda Adaten yüreğimden ama budur Yalvar yal gözüme beni güdelim Seni yatlap gündüzüm kadalım Dünyam yaran yazın sevdim Bugün beni kodu koyup gitme güdelim Seni yatlap gündüzüm kadalım Dünyam yaran yazın sevdim Bugün beni kodu koyup gitme güdelim Oy şu götürük işemedi yani. Oy şu yandan yani yutkaşı bukan yani. Oy sol yandan avudan ardular yani. Halifan geleceği, göreceği, durmuş gibi ise avudan oldun. Ya sudan oldun, zartan sağlarına oldun. Yürüdü ulan sen. Yadımdan şakmadık hiç yavaşlı gece Koğurcu gözlerim bağıtıma dice Korumal edimden alımda poza Kıvrımı dedim şanlı güdelim Seni yatlap gündüzüm kadalım Dünyam yaral yazın sevdim Bugün beni kodu koyup gitme güdelim Seni yatlap gündüzüm kadalım Dünyam daral yazın sevdim Bugün beni kodu koyup gitme güdelim Halife yaşımı değil mi olsun? Görüşün dine kovuluk olsun. İbrahim. Ene yürekten yürek tapılmaz. Enenin yürek güllen nebittir. Ezenin hiç erbet ardı olmaz. Ardı abadlık hem de sağlıktır. Görüşün dine kovuluk olsun. Karrama. Karrama. Oylanyan sen hakta xeri teher şağı Yüreğimde koydum ayrılıkları Çol bedel kıydım benim tegarı Yüreğimden söydim seni bedelim Seni yatlap gündüzüm kadalım Dünyam daral yazın sevdim Bugün beni kodu koyup gitme güdelim Seni yatlap gündüzüm kadalım Dünyam daral yazın sevdim Bugün beni kodu koyup
Seni şeyle gödersen, şeyle ediyse, canına can veriyen canım geceler. Bakata taan yetmez gövher kızıl sen. Dünyam daral yasin bilim. Bugün meni oda koyup gitme gölelim. Seni yatlap bugündüm kadalim. Dünyam daral yasin bilim. Bugün meni oda koyup gitme gölelim. Lame. Milyonu ali kırız. Izakna gidişti. Emme söyleyenler bağırtan tüy tazışarı. Влюблён и всерьез. Свою жизнь для тебя превратить в цветы. Еще раз. Миллионы алых роз. Из окна видишь ты. То влюблён и всерьез. Свою жизнь для тебя превратить в цветы. Идем жан-жан, да вот наш вариант. Мама, мамочка, мама, ты родная. Спасибо. Мама, ты больше, чем все. Просто мама. Мир это ты, мама. Без тебя мир это просто. Это не mir. Это не мир. Это. Eceler canı sağ olsun. Vatanından bolsun sürgün, doğduk yerden göçen ağlar. Sayrak dillen kalsın bir gün, eşen ağlar. Eşen ağlar. Tenne derdin sürse köküm, azasını çeken ağlar. Emma sana çümse diken, eşen ağlar. Eşen ağlar. Yengse de yollan kıyını. Ağır yol geçen ağlar. Yengen bir emma yeni. Eşen ağlar. Vadasından dönse olğıyız. Göz yaşını içen ağlar. Oğlum yanını deyip oğrayın. Eşen ağlar. Eşen ağlar. Beni bir gün yer yudur. Yaşı ezden keçek ağlar. Kırkımdan son yar unudur. Eşen ağlar. Eşen ağlar. Bakşı çoğu şekilde dörüdür bir saat. Şahir çoğu şekilde dörüdür desan. Ene yürekdek yürek tapılmaz. Ene öz mehrinden dörüdür antar. Yatmadı uzak gece yatmayın. Geçmişin geleceğin yüpün katlayın. 50 yaşta çağılımı yatlayın. Bana ecem canım hudutun berin. 50 yaşta çağılımı yatlayın. Bana öfkebemin hudutun berin. Bana enelerin, bana enelerin, bana enelerin hudutun berin. Bana enelerin, bana enelerin, bana enelerin hudutun berin. Eceler canı sağlık. Güler yüzünü solmasın. Bir kov toyun olsa diye. Toyunda iyilin günün olsa diye. Arasında ecen olsa. Yine bakın. Şollar bakın adamlar. 50 yaşta ecenin varlığını olup yaşamak Alipa. Sizin şu dünyada baktırlığına bir ulla katı utnaması. Ne can? Yaşımı da kurtun. Ne miyse? En atağında olup yaşamak. Toy bidatın sen ehlim iqballara toylarının adından, Halipa'nın öz adından tağ olsun aydiyat. Halipa, yaşın udak olsun, canın tağ olsun, emeyce çağacıklığın arasında başın dik olsun. Hem bana da göreceğin adından sana dine toy olsun. Şeyle bağıtlı bağıtıyar dövri, bağıtlı bağıtıyar ömrü peşkeş eden, mehrivan, kahraman arkadağımızın, benet baş aman olsun.
Rawaç mendili dowam bolsun. Owadan yurdumuzda hemişe toylaşyn. Bu fırsatları gaýtalap bolanok. Ýöne bu fırsatları gaýtalap tomaşa edip bolýar. Şol mümkinçiliklerden peýdalanyp, bajaýyp akşammy ýürüýte hemişelik ýadgar gallaran yurdumuzda iň naýwaşy video, foto studiolary Yaxşı show Ellis Production toylaňyz käm bolsun, janyňyz sag bolsun. Hoş, sag bolun. Yılda 124 milyon prosmotr alan ilk o aydınla birle devam ediyor. Sağ olun. Hanımlasın şovkun ya, hanımlasın bokun ya, dörüsün teni tolkun ya, koşulsun taze herkim ya, aramsın taşma tarih, bedenin bari, utansın yeri ya, ulu gitçi bari, gelsin beri, tan soynari gel, boşudun gırani, öçür çırani, kıymalı hani gel, bu gecenin yari, geçmesin uğri, aç golleri gel, filan durma gel başlanır sen, taşla inni sen taşla mani